Salam mehriban tamaşaçılarımız. Atavatan habarlar gepleşigimizde sizin ählijaňyzy hoş gördük. Hormatly tamaşaçılarımız, bugün size bir neçe möhüm habarlary ýetirýäris. Olaryň ilkinjisi Türkiýe Türkmenistan arasynda hepdede jemi 14 gatnaw barada bolsa, ikincisi Türkmenistan aviakompaniýasynyň biletleri 6 ay öňünden satyn alyp boljakdygy barada bolar. Şeýle hem size Türkiýe viza bilen baglanyşykly habary ve Türkiýede bilim almak bilen baglanyşykly habary ýetirýäris. Şol sebäpli habarymyzy dolu tomaş edin. Araňyzda kanalymyza agza bolmadyklaryňyz bar bolsa, Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolun we jaňjagyza basın. Siz YouTube'a girmezden video habarlarymyzy we gepleşiklerimizi atavatanTV.com saytynyň tomaş edip biljekdiňizi ýatlaýarys. Mehriban tomaşaçylarymyz, gelingini bolsa habarymyza başlaýaly. Şu gün size Türkmenistan aviakompaniýasynyň şeýle hem Türkiýanyň Türk Hava Ýollary aviakompaniýasy 2023-nji ýylyň mart aýyndan başlap Aşgabat İstanbul Aşgabat uğurlu adatly uçar gatnawlary günnelik ýerine ýetirmäge başlaýandygy baradaky habary ýetirmek isleýäris. Ýagny geljek aýyň 26-syndan başlap Türkmenistan ve Türkiye arasynda hepdede jemi 14 adat uçar gatnawy amala aşyrlar. Hormatly tamaşaçylarymyz, gelingini habaryň jekmejekleri bilen tanışalyň. Türkmenistan aviakompaniýasy 26 martdan Aşgabat İstanbul Aşgabat uğruna ýolagçy uçar gatnawlaryny her gün ýerine ýetirip başlar. Ýagny hepdäniň 7 güni her gün uçar gatnawy amala aşyrlar. FM Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçuş gonyş sagatlary nähili? Aviakompaniýanyň ýolagçy uçarlary 26 martdan başlap hepdäniň duşenbe, sişenbe, perşembe ve anly günleri sagat 18:40-da Aşgabatyň halkara howa mendilinden İstanbul'a uçar. Ýolagçy uçarlary çarşembe günlerine 05:50-de, şenbe günlerine 14:10-da ve ýekşenbe günlerine hem 22:20-de Aşgabatdan uçar. Bellemek isleýär. Ýokarda berilen maglumatlar 26 martdan başlaýar. Ol wagtçe uçar gatnawlary nähili bolar diýip gyzyklanýanlar üçin öň ýetiren habarymyzdan gyýpaça ýatlytmak isleýär. Häzirki wagtda Türkmenistan aviakompaniýasy İstanbul uğru boýunça uçar gatnawlary hepdäniň duşenbe, sişenbe, çarşembe, perşembe we şenbe günleri amala aşyrylýar. Ýagny häzirki wagtda hepdede 5 uçar gatnawy amala aşyrylýan bolsa, ýene ortaça bir aýdan bu görkeziji hepdede 7 bolar. Bilediň bahasy Aşgabat İstanbul uğruna 4998 manat bolup, eger online satyn alsaňyz 2,5 göterim arzanladylan bahadan alarsyňyz. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem siz mundan soňra Türkmenistan aviakompaniýasynyň halkara uçar biletlerini 6 ay öňünden satyn alyp bilersiňiz. Mysal üçin 2023-nji ýylyň oktyabr aýyna çenli biletleri öňünden satyn alyp bilersiňiz. Gelingini bolsa Türk Hava Ýollaryň uçar gatnawlary meýilnamasy barada durup geçelim. Türk Hava Ýollary aviakompaniýasyndan Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atavatan Türkmenistan.com saytyna gelip gowşan täze maglumata görä, aviakompaniýa 26 martdan başlap İstanbul Aşgabat İstanbul uğruna ýolagçy uçar gatnawlaryny hepdäniň her güni, ýagny hepdede 7 gezek amala aşyrar. Aviakompaniýanyň ýolagçy uçary her gün yerli wagt bilen 20:40-da İstanbuldan uçup Aşgabatyň halkara howa mendiline 02:20-de gelip gonar. Aşgabatdan iýbyna günne 03:10-da uçak ýolagçy uçary İstanbul şäherine 05:20-de barar. İstanbul Aşgabat İstanbul ýagny 2 uğru aviapetekleriň bahasy minimal tarif 604 Amerikan dolarından ibaret bolar. Bu bahanyň iň pes bahadygyny bellep geçýär we bellenen baha iki taraplyň bahadyr. Aviakompaniýanyň Aşgabatdaky şahamçasy Garrykuliýew köçesiniň uğrundaky ufak binasyna ýerleşýändigini öň bellep geçipdik. Mehriban tamaşaçylarymyz, öň hem habar berişimiz ýaly 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap Türk aviakompaniýasy İstanbul Aşgabat uğru boýunça 4 gatnaw, İstanbul Türkmenbaş uğru boýunça 2 gatnaw amala aşyrýar.
Umumlukda bu kampaniyanın Türkmenistan uğru boyunca häzirki wagtda hepdelik gatnawlarynyň sany 6-a deňdir. Ýagny 2023-nji ýylyň 26-njy martyna çenli bu uçuş rejesiniň dowam edýändigini ýatladyp geçeli. 26-njy martdan soňra Türkmenbaşy uğurly uçar gatnawlary ýatyrylar. Hormatly tamaşaçylarymyz, şu ýerde Türkiýe wizasy barada hem käbir maglumatlary paýlaşmak isleýäris. Häzirki wagtda Türkmenistanyň raýatlary Türkiýe gitmek üslesi hökmany wiza alaýmaly. Wizany diňe Türkmenistanyň Türkiýe uşak bolsaň däl, dünýäniň neresinde bolsa Türkiýe uşak bolsaň wiza almak hökmany. Emma eger Türkiýede ýaşamak ýa-da işlemek üçin ruhsatnamaň bar bolsa, onda wiza gerek däl. Şeýle hem belenen şertlerde tranzit dolugyndan tranzit geçenler üçin hem wiza gerek dälligini öň belläp geçipdik. Degişli habarymyzy saytymyzdan okap bilersiňiz. Türkiýe gitmek üçin wiza döwrüniň girdilen döwründen bäri Türkmenistan raýatlarynyň ýüzlerçesi gelmek isleýän maksatlaryna laýyk wiza alyp Türkiýe gelip gidýärler. Wiza almak üçin gerekli resminamalaryň toplamyny Aytakow ýübileyni çatyrynyň uğruna Rıfgal Bank'ın yanındaki A blok binasında yerleşen makul hizmet tercüme merkezine tercüme edip hem bilecektiğinizi ýatlatmak isleýäris. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Mehriban ýaşlar, şu ýerde Türkiýede bilim almak isleýänler üçin bir wagty ýatladasymyz gelýär. Mälim bolşýaly Türkiýe stipendiýa maksatnamasy boýunça resminamalar tapşyrmak öň 20 fevralda tamamlanýardy. Onuň möhleti uzaldyldy we şulaýyň 24-üne çenli dowam edýär. Egerde Türkiýede okuw tölegini tölemezden, şeýle hem aýlyk belenen möçberde stipendiýa alyp okumak isleýän bolsaňyz, onda bu annawyny akşama çenli resminamalary tapşyryp bilersiňiz. Bizim habarlarymyzy iýgiderli tamaşa edýänler we okuyanlar eýen bilýärler. Ýagny Türkiýede spisakdaky üfle döwlet, üfle hususy universitetlerde atestat bilen yerleşmek mümkinçiligi bar. Bular barada maglumatlary biz iýgiderli ýetirip gelýäris. Mysal üçin ýakynda İzmirde yerleşen 9 Eylül Üniversitetiniň atestat bilen daşar ýurtda talip kabul edýänligi baradaky habary ýetiripdik. Bu habarymyz bilen baglanşykly käbir goşmaça maglumatlary ýetirmek isleýäris. Käbir bölümlerini 2 ýyl İzmirde, 2 ýyl New Yorkda okumak mümkinçiligini berýän we atestat bilen yerleşip bolýan 9 Eylül Üniversitetiniň resminamalarynyň tapşyryş möhleti öň 20 fevralda tamamlanýardy. Munyň möhleti hem uzaldyldy we inni 27 fevralda tamamlanýar. İzmirde okumak isleýän bolsaňyz howlugyň ýa-da ýakynlaryňyzda şeýle gyzyklanýanlar bar bolsa habar berin. Mehriban ýaşlar, ýene bir goşmaça habar. Egerde siz Fanawdaky Özýegin, Medipol, Bagtşehir universitetlerine atestat bilen yerleşmek isleýän bolsaňyz, bu universitetleriň ygtyýarly wekili bolan Atawatan danışmanlyk kampaniýasyna ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 90 212 633 40 00 90 532 401 71 52. Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, egerde siz özüňize gyzykly, peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atawatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atawatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Şeýle hem Atawatan TV YouTube kanalyny iýwarlamagy dowam edin. Gepleşiklerimizin indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.